Baldy gitdi. Başladymy? O video başladı. Ana başladı multi video. Bedirgen neydi? Krug etmiyor, krug etmeyin eken. Sen arkayın bari ver, krug yok. Sen göreşe bolup ýa-da sen sen üstüňe çykýar şägirt bar. Şoň üçin bar, muňa gözläp çykyp gör. 10 millejek bolma. Şoň var. Hayt. Hani gördüm. Gel oldu. Ali ba men gel berme. Menki. Murat bilen goç Murat indi geliyor bu. Bä bäre. Yolan kam bir rahat bolup gidiyor. Ayırmalıdın lan şoları. Bar. Hı. Sana görüşüne bar da rahat bolup gitti. Gör gör gör. O da menem götürüp geli. Şu adacı. Ben aşağıya geleyim. He? Kaçamalı ola. Göre savarı, göre savar Yakup. Hemmesini alyp otynyň men. Ýöne şu ortadaky sudiýe durup ben. Ben gök. Ben kızıl. Ben göklerini Boltur daýy daýy. Ben kızıl. Murat boljak ýokmy? Murat. Murat. Oý. Ha çapak. Köpek. Dört para oluyor. Şu para. İçtiğin yıkılır, içtiğin namesi, içtiğin yapar. 12 görüş. Video çaýlan. Yeğenim oğlun görüşü aldı. İçiysem ne olur? He. Ay yıktı. Yıktı. Yes kızım yıktı. Bedirgen arkaladymy? Ben kara. Ak diye ak. Kızıl gidiyor. Alo. Wali, ay şu at görüşde otyny soňrak jaňlaşar. Ya, ay şu at başlady. Ya, bolýa bolýa. Yukarı.